Salam dostlar, men Vigraf. Mening bu videodaki tema ne birinin biyografiyası ne de bir aydımçının aydımları. Men bu videoda aydımçıların käbir temadan aydımlarının sanawyny taýarlamadım. Bu videoda yıldızlar barada maglumat vermek emislemedim. Hatta ünseren olsaňyz bu videoda yine kanalımın introsunu hem koymadım. Men bu videoda ýüzagda ýetendigimiz üçin ähli agdalarma sag bolsun aýtmak istedim. Bugün Vigraf Takatava kanaly ýüzagda ýetdi. Men muňa örenbegenýän hemde ören buýsanýan. Sebäbi bugün ilkinji gezek edeni işlerimin netije berip başlanyna göz ýetirdim. İlkinji gezek içimde öz edeni işim üçin buýsanç duýgusy töredi. Elbette siz maňa ýüzagda ýetmegi çenden aşy ulatýan diýip bilersiňiz. Ýöne bu meniň üçin ören uladym boldy. Men ähli edilen işin netijesiz galmajagyny göz ýetirdim. Aslında dogrymy aýtsam, ýakyn eljekde YouTube'a biraz ara kesme oýmagy pikir etýärdim. Ýöne indi pikirimi ýetgetdim. YouTube'a hemişeki ýaly video oýmagy dowam ederin. Dogrymy aýtsam, ýüzagda ýetmegimiz indiki videolarym üçin meni ören howslanyrdy. Ýadyňyza düşýän bolsa, rap we bu Tesla'nın rap aýdyşyny özümçe deňeşdiren videomuň tesbirini Psychedelic we Spitter'ın rap aýdyşyny deňeşdirmegimi isläpsiňiz. Men şu gün videoňyň üstünde işlemäge başlaryn, nesip bolsa ertir, gatysy birun onu YouTube'a goýaryn. Aslında men şeýler zat aýdysym gelýär. Meniň ilkinji, ýani birinji agdam Şobat gady bilen Pumba, Kadir gady bilen V-Game boldy. V-Game meniň iň ýakyn dostum bolup, ol hem YouTube'a oýun videolary goýar. Eger oýun videolaryny halaýan bolsaňyz, videoň aşağınaky linkde onuň kanalyna agda bolup bilersiňiz. Umuman, meniň ilkinji agdam V-Game boldy. Ýöne men 100-nji agdamyň kimden bilenmok. Belki de ol bu videony görüp tesbirlerde ýazar. Ýöne şo zady gaýtalamak islemesem, yine de ähli agdalarıma köp sag bolsun aýtjan we olara can saglyk we ähli işlerini rowaşlyk arzuw etdim. Men senden gaçdym, sen meni gowladyn. Bu fetirler hen üçin näl, sen üçin dinleýjin. Yaralaryny em üçin dinleýjin. Meni dinleýän sen näme üçin dinleýjin. Seni ýürekden söýýänim çyn dinleýjin. Pikirlemde aýlanyp çyk dinleýjin. Yüreğimde saýlanyp çyk dinleýjin dur. Barlyň meni ýyladýa, men pejim bu. Wagt geçipdi. Owa sen şu wagt dinläp oturan. Bu aýdymy ýörüýde saňa ýazdym ähli oturlar, ähli fetirler, harplar hem sözlemler. Diňe sen üçin bil bu ýörüýde ýüzlenme. Birak gynançly diýeli güýlenme. Birak tolgundur ýa saňa göni ýüzlenmek. Sen men fanymda, sen men ganymda, sen men ýanymda däl, ýöne aňymda.